ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Men oturup bunları izarlayan da bu Türkmenistan'ın içine göçürülüp getirilen Ermeniler izarlayan. Mesela Türkmenistan'ın içine göçüp gelen Ermenilerin şu wagtky çağaları, nesilleri millet paraçılığı ýaýýarlar. Iki Türkmen uruşturmaklyk bilen meşgullanýarlar. Ondan daşar näme edýärler bular? Bularyň köpüsi döwlet edaralaryna işe girdiler. Türkmen diýip ýaşyl pasport aldylar, bilýärmi? Внутренний pasport aldylar. Ýani Türkmen diýip ýazdyrdylar içine. Я тоже туркменка. Bular hemmesi döwlet sistemasyny we hukuk goraýjy sistemalaryny ele geçirdiler, bilýärmi? Prokuror, hakim, sud, arçynlyk, polis, ondan soň kenbe we şular ýaly wayenna daja yerleşdiler, bilýärmi? Daja wayenlere ofser da adam boldular. Sebäbi men wayeniň içinde de Ermeniler gördüm, bilýärmi? Men pet gawatlaşanynda bäh diýdim. Ermenileri her ýere yerleşdirdiler. Häzir kwatam bulary we bularyň nesillerini bizleriň başymyza bela etdiler. Mesela bu Ermeniler näme etýär? Lewaply türkmen dogonlarymyza özbek, şatyr tat diýärler, marlalara, marruh ýene garawer çoky diýärler we şeýdip özlerini ahally tekedik görkezýärler, bilýärmi? Sebäbi näme diýärler? 1000 ýyllyk ahal teke aty diýärler da. Men aýtdan ahal diýilen at kaçanda kıldy diýdim. Näçinji ýylda ahal diýildi o taýyk diýdim. Şeý diýdim, o jogap berip bilmedi. Men birisi bilen gürleşdim da, sen diýdim 1000 ýyllyk ahal teke aty diýip aýtýan diýdim, emma ahal diýilen at kaçanda kıldy. Ahal diýilmäke o taýynyň ady nämedi? Nämedi o topraklaryň ady? Oturup sinet ağam, öyle bir milletler var Türkmenistan'ın içinde. Bu milletler nähile? Atası Ermeni, ejesi Ors, Metis Kemal'a gelen nesiller var. А то, что у меня мама татарка, то я получаюсь полукровка. Düşünýän mi? Bunlar yarım Orsça, yarım Özbekçe, yarım yine odur budur garym gatym edip berenler var. Да, у нас такая семья. Вот я, например, да, я ничего не скрываю. Я нечистый туркмен. Ve näme gurulýanlygyny bilmän ýörenler var. Çünki her zatdan yarım alýarlar, bilýärmi? Dolu däl. Okay, men bunu Murat Kurbandan öwrendim.